24 fevraldan 25 fevrala geçen gece Marı velayetinin Marı şäherinde cemaat hocaluğuna değişli idaraların işerleri dağdan saat 7'de çenli köçelerde arasaçılık işlerini geçirdiler. İrden saat 7'de şäherin esası köçelerinin ençemeti yapıldı. Köp adam iş yerlerine dağdan saat 5'te gitmeli oldu. Bu başaylıklar prezidentliğe dalaşar Serdar Berdimuhamedov'un Mara etmeğine qarşılan saparına görülen tayarlıkların bir bölüğüdü. Yönü bu giňgerimli tayarlıklara qaramadan Serdar Berdimuhamedov'un qarşılan saparı amala aşmadı. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada habar berýän Mardak habarçysynyň maglumatlaryna görä 25 fevralda Serdar Berdimuhamedov'un özüniň saýlaw kampaniýasynyň çäginde Mara gelmegine qarşylýardy. Bu ýerde onuň welaýatyň baş mescidinde uly sadaka bermegine we soňra ýygnak geçirip saýlawçylar bilen duşmagyna hem qarşylýardy. Emma bu çärelere gatnaşan büdjet işgärleri Serdar Berdimuhamedov'un welaýata sapar etmejekdigini ýerden saat 8'de bilip galdylar. Onuň sebäpleri barada häzirlikçe hiç ýyly maglumat ýok. Sadakanyň serdarsyz geçjekdigini aýtdylar. Taýýarlyklaryň ählisi puja çykdy diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran marly büdjet işgärleriniň biri 25 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň bu barada Mary welaýet we şäher häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Marda Serdar Berdimuhamedov'un saparyna taýýarlyklar 24 fevralda başlandy. Bu taýýarlyklaryň çäginde cemaat hojaluğuna değişli idaralaryň arasaçylyk işgärleri gijesi bilen işläp aeroportdan şäherin içine gelýän köçeleriň ählisini süpürüp ýuwmaly boldular. Köçeleriň gyralaryna täze güller ekildi. Mundan başga da 24 fevralda gişlik şäheriň tas ähli köçesine polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň raýat geyimli işgärleri ýerleşdirilip gödökçülük güýçlendirildi. Polisiýa işgärleri gijesi bilen nowatçylyk çekdiler. Adamlaryň ýapylan köçelerden geçmegine ruhsat berilmedi. Serdaryň welaýet etmegine qarşylan saparyna edil prezident gelýän ýaly taýýarlyk görüldi diýip şäher ýaşaýjysy anonimlik şertinde 25 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň sözlerine görä meýilleşdirilen ýygnagy we sadaka gatnaşmaly raýatlar Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri tarapyndan saýlanyp alyndy. Hemişe bolşýaly çärelere gatnaşdyryljak adamlar bir näçe barlygdan geçmeli boldular. Olaryň ähli şahsy maglumatlary ýygnanyp 7 arkasy barlandy. Şeýle-de bu çäreler üçin idara kärhanalardan gelşikli zenanlary we gyýdlary hem saýlap aldylar. Olardan çäre baranlarynda öz ýanlary bilen pasportlaryny getirmegi hem talap etdiler diýip büdjet işgäri belledi. Şol bir wagtda büdjet işgärleri bu çärelerde we olary görülýän taýýarlyklarda ýurtda dowam edýän karantin çäklendirmeleriniň berjaý edilmeýändigine hem ünsü çekýärler. Başga wagtda köçelerde adamlar üýşüp duran bolsa, polisiýa işgärleri ketelçiligi bahana edip 2 metr aralygy saklamalydygyny we üýşmelenleriň gadagandygyny aýdyp olary darga diýarlar. Ýöne 25 fevralda geçiriljek çäreler üçin her idaradan 10 adam saýlanyp alyndy diýip büdjet işgäri sözüni jemledi. Bellesek döwlet medeniýeti ýurtda 12 martda geçiriljek irki prezident saýlawlaryna görülýän taýýarlyklar, dalaşýarlaryň saýlawçylar bilen duşuklary barada ýygyderli habar berýär. Ýöne habarçylarymyz ýurtda diňe Serdar Berdimuhamedow'un saýlaw kampaniýasynyň dawaralanýandygyny, onuň sebitleri edýän saparlaryna giňgerimli taýýarlyk görülýändigini aýdyp, beýleki dalaşýarlaryň saparlary we saýlawçylar bilen duşuklary barada tas hiç kimiň bilmeýändigini aýdýarlar. 23 fevralda Azatlyň Liwap welaýatyna habarçysy Serdar Berdimuhamedow'un sebiti eden saparynyň öňü sirasynda onuň geçjek köçesiniň ýuwulyp arasalanandygyny, soňra da onuň raýatlaryň piýada we ulaw hereketine ýapylandygyny habar berdi. Serdar Berdimuhamedow'un 23 fevralda sebiti etmegine qarşylayan saparyna dalaşýar dälde prezident gelýän ýaly taýýarlyk görülýär. Aeroportdan Türkmenabad şäherine gelýän ýoluň uğrunda ýogorlar geçirilýär. Bu ýogora 100 çemesi adam gatnaşyp olar ýoluň uğrundaky ekin meýdanlaryny şol sanda haşal otlary arasalaýarlar. Bu ýoluň uğrunda täze arçalar ekilýär diýip ýagdaýdan habarly Çeşmämi 22 fevralda beren maglumatynda aýdypdy. Belletek şuňa meňdeş taýýarlyk çäreleri adatça prezident Gurbanoğlu Berdimuhamedow'un welaýetlere edýän saparlarynyň öň ýanynda bolup geçýär. Döwlet başçysynyň ogly, maliýe we ykdysadyýet puwdagyna gödöwçilik edýän witse-premier 40 ýaşly Serdar Berdimuhamedow'dan beýleki dalaşýarlaryň
zatları yurdun siyasi durmuşunda häzire çenli tas eşidilmendi. Synçylar duydansız öwlan edilen irki prezident saýlawlaryny Türkmenistanda häkimiýeti atadan ogla geçirmek synanşy häsiýetlendirýärler. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan yerli synçylaryň we türkmenistanylaryň ençemesi hem saýlawlary daşary ýurt diplomatlary üçin gurnulýan bir oýun we onda dalaş edýän kandidatlary şol oýunyň oýunçylary diýip adlandyrýarlar. Eýem kimin prezident boljagy öňünden belli. Ýasama sesler eýem taýýar. Saýlaw düýbünden dereksiz bir çäre. Bu çärelerde dine büdjet işärleri kösönýär. Sebäbi olar bu çärelere mejburi gatnaşdyrylýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda şu wagta çenli geçirilen hiç bir saýlaw awraýly halkara synçylar tarapyndan erkin we adalatly hasaplanmady. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki hususy eýçilikdäki dukanlarda çilimiň bahasy 2 etse gymmatlady. Bu waka Türkmenistany temäkiden azat ýurda öwürmek boýunça 2022-2025 ýyllar üçin milli maksatnamanyň işlenilip taýýarlanandygy baradaky habarlaryň ideýanyna gabat geldi. Adatlyk radiosynyň Lebap vilayatyna habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu ýetdäniň başynda çilimiň we temäki önümleriniň bahasy 2 etse ýokarlandy. Türkmenabadyň hususy eýçilikdäki dukanlarynda bir gutusy 55 manatdan satylan çilimleriň bahasy 100 manada gymmatlady. Ýokary hilli çilimleriň bir gutusynyň bahasy bolsa 150 manada çenli ýokarlandy diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran dukan eýeleriniň biri 24 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz vilayatda öndürilýän il arasynda türkmen çilim diýilip atlandyrylýan çilimleriň hem gymmatlandygyny aýdýar. Bir dänesi 1 manatdan satylan bu çilimleriň bahasy 2 manada ýokarlandy. Onuň sözlerine görä bu gymmatlama Türkmenistany temäkiden azat ýurda öwürmek boýunça 2022-2025 ýyllar üçin milli maksatnamanyň işlenilip taýýarlanandygy baradaky habarlaryň ideýanyna gabat geldi. Habarçymyzyň gurrun edýän bu maksatnamasynyň we onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleriň meýilnamasynyň taslamalary 18 fevralda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa hödürlendi. Döwlet baştutany değişli karary taýýarlamak baradaky hödürlenýän teklibi makullady diýilip, Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda maksatnamanyň beýlekler bilen bir hatarda temäkiden azat ýurt hukuk derejesini ketitlemek boýunça milli standarty döretmäge gönükdirilenligi bellenilýär. Şeýle hem onda temäkiniň ulanylmagyny betetdirmäge we nikotina baglylygy bejermäge gönükdirilen lukmançylyk hyzmatlarynyň el ýeterligini ýokarlandyrmagyň ilkinji nobatdaky welipeleriň hataryna girýändigi hem nygtalýar. Ýöne azatlyk bilen gurrundeş bolýan türkmenistanylar we yerli synçylar ýurtda raýatlaryň bu endikden el çekmegine kömek bermek boýunça medisina we düşündiriş işleriniň ýeterlik geçirilmeýändigine, maslahat berji merkezleriň talaba laýyk işlemeýändigine aýdýarlar. Belletek çilimiň bahasy bilen bagly Lewapdan gelip gowşan soňky maglumatlar Mary vilayatynda çilim söwdegärlerine we çilim çekýän raýatlary gözegçilikleriň güýçlendirilen we onuň bahasynyň 50 göterim gymmatlanmagyna gabat geldi. Habarçymyzyň 22 fevralda beren maglumatyna görä, 21 fevralda Marynyň polisiýasy çilim we temäki önümlerini satýan söwdegärlere garşy reýtleri geçirip başlady. Şeýlede köçelerde we köp patly jaýlaryň töwereginde çilim çekýän raýatlar hem saklanyp pul jerimesini tölemäge mejbur edildi. Bu çäreleriň arasynda sebitde çilimiň we mahorkanyň bahasy 50 göterim gymmatlady. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temäka garşy görüşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilim sowdasyna garşy dürli çäklendirmeler girdilip başlandy. Şeýlede häkimetler 2016-njy ýylyň martynda temäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we sowdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda hem karar kabul etdi. Bu kararyň ideýany hususy dukanlarda temäki önümleriň sowdasy dolu diýen ýaly gadan edilip, döwlet dukanlarynda käte çäkli möçerde ýola goýuldy. Bu gadançylyk wagtyň geçmegi bilen gowşan bolsa da, wagtal güýçlendirilýär.
Mara häkimetleri büdjet işgärlerinin yine pul ýygnaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 fevralda Sebitden habar berdi. Häkimetler işgärlerden ýygnaýan pullaryny Gyzyl Ýarma jemgyýeti üçin hemde tebigat gorumak üçin ýep düşündirýärler. Ýöne toplanýan pullaryň nähili şertlerde any kaýsy gurlara sarp ediljekdigi jekmejik aýdylmaýar. Galberse de häkimetler ýylatdan pul ýygnamak işlerini köplenç dilden görkezme esasyny alyp barýarlar. Habarçymyza görä döwlet hiýetçiligindäki edara kärhanalaryň her bir işgäri 20 manat meşberine pul bermeli. Şu wagtda içine zähmet hakymyzy ýekejegedegem doly elimiz alyp görmedik. Hökmany suratda pul tutýarlar diýip marly büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İşgärleriň sözlerine görä häkimetler dürli bahanalara salgylanyp ýygyderli ýagdaýda büdjetçilerden pul ýygnaýar. Paýty ýygyn möhsümi, ýüpek gurçuny ýydyk etmek, gazet, jurnallary abuna ýazylmak, ýogurlar we şäheriň abadlaýyş işleri ýaly şäherler büdjet işgärlerine görä häkimetler üçin dürli maksatlar bilen işgärlerden pul ýygnamaga esas bolup hyzmat edýär. Egerde bir ýylyň dowamyny tutulýan pullary hasapbasaň ortaça 2000 manat meşberine nagd pulu tutumlary töleýänler sepir büdjet işgäri aýtdy. Hatda ondan köp töleýänler sep ol sözüniň üstüne ýetirdi. Mundan öňki habarçylarymyz Türkmenistanyň edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini hemde ýylyň şygarlary ýazylan plakatlary satyn almak üçin bu beýleki maksatlar bilen büdjet işgärleriniň ýygnalýan pullar barada ýygyderli habar berip gelýärler. Türkmenistan ýurt boýunça döwlet edaralaryna hemde hususy kärhanalarda zähmet çekýän raýatlaryň sany boýunça takyk statistiki maglumatlary köpçüligi ma'lum etmeýär. Ýöne dürli maglumatlara görä büdjet işgärleri ýurtda iş bilen üpçün edilen hasaplanýan ýylatyň awramly bölegini emele getirýär. Büdjetden aýlyk alýan raýatlar ýygyderli ýygnalýan pullaryň gapdyryndan köpçülik çärelerine gatnaşmak, paýty möhsümine paýty ýygmak ýaly mecburi çärelere çekilýär. Büdjet işgärleriniň sözlerine görä pul ýygymlaryna garşy çykmak jeza çärelerine çelni ýol açyp bilýär. Egerde pul bermesiň hiç zat ýok ýerden işiňden bahana tapyp düşündiriş alýarlar diýip bir büdjet işgäri habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä döwlet edara kärhanalaryna barlygy baran halatyna dürli bahanalar bilen büdjet işgärleriniň ýygnalýan pullary goşmaça hökmüne edara ýolbaşçylary işgärlerden ýene pul ýygnaýarlar. Gelýän barlygyçylaryň şol güni ýejek naharlar üçin pul çöpden ýerdi büdjet işgäri aýtdy. Dilden görkezme esasyna berilýän goşmaça talaplara çykylgy tapmakda kösenýän büdjet işgärleri onsuz da magyrlaşan durmuş şertlerini göz öňünde tutup çydamagy saýlap alýarlar. Köp adam işini taşlap asuda ýaşasy gelýär. Ýygnalýan pullardan daşary çağalaryň gündelik ýejek çöregini gaýyk etmeli. Haýsy dukan kardyna harit bererkä diýen öňji bilen ýaşamaly. Ähli pudoklarda özüne ýeterlik problemi bar diýip beýleki bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine görä ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasy hökm sürýär. Ýurt raýatlary täze galkynyş ýamyna gadam basmaga taýýarlyk görýär. Ýöne resmi habar serişdeleri ýylatyň ýüzbeýiz bolýan durmuş kynçylyklary, büdjet işgärleriniň mejburi ýygnalýan pullary barada habar bermeýär.